Türkmenistanyň vilayetlerinde bankomatlarda pulun köplençi yetmezçilik etmegi yerli ýaşaýjylary öz bank kartlaryndaky puluny paýtagtdaky bankomatlardan çekmek üçin ýol gözlemäge iterýär. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriniň we habarçylarynyň sözlerine görä, soňky döwürde bu ýagdaý has köp gözeýilýär. Aşgabatly Tinç Amanmurat Bugaýewiň Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, şuň gün vilayet ýaşaýjylarynyň ulanýan ýörgünli usullarynyň biri olaryň öz bank kartlaryny paýtagtdaky tanışlaryna ibermekden soň olaryň Aşgabatyň bankomatlarynda naklaşdyrýan puluny ýyzyn almakdan ibaret. Munyň ýörüýte usuly we keshitli çykdyjylary hem bar. Paýtagta gaýdýan taksi sürüjüleri 20 manada bank kartlary alyp gaýdýarlar. Vilayet ulaglary Aşgabada goý berilmeýär. Şonuň üçin vilayetlerden ugradylan kartlary çoğunludaky awtoduralgadan baryp alyp gaýtmaly. Soňra puly naklaşdyryp ýene-de şol ýere baryp ýyzyna vilayete ugratmaly. Munyň bahasy hem 20 manada durýar diýip Amanmurat Bugaýew belledi. Türkmenistanda aýlyklaryň, pensiýalaryň, stipendiýalaryň we sosial tölegleriň plastik kartlaryna köpçülikligiň geçirilip başlanmagyna birnäçe ýyl boldy. Muňa garamazdan nakt bolmadyk tölegler paýtagtdan başga ýerde ýöremeýär. Bank kartyna geçirilýän puly naklaşdyrmak üçin hem bankomatlar diňe vilayetleriň administrativ merkezlerinde we etrap merkezlerinde ýerleşýär. Olar ýygy-ýygydan sanydan çykýar we ýerleşdirilýän puluň muktary bar bolan talaba gabat gelmeýär. Üstesine her bir kartdan çekmäge ruhsat berilen puluň muktary bank tarapyndan çäklendirilýär. Aşgabatda we administrativ merkezlerinde bankomatlardan günde çekip bolýan nakt puluň muktary 800 manatdan, Balkan, Mary, Liwap vilayetlerinde 300 manatdan we daşygyzda 100-150 manatdan geçmeýär. Şol bir wagtda Aşgabatda ýylatyň bankomatlardan pul çekmek mümkinçilikleri ýurduň beýleki regionlaryndan ganimet hasaplanýan hem bolsa çäkliligine galýar. Şunlar Türkmenistanyň paýtagtynda bankomatlaryň öňünde uly nowatlaryň döreýänligini we puluň birnäçe sagatda gutaryp galýanlygyny Aşgabatlylar aýdýarlar. 7 awgustda Türkmenistan bankynyň 10 ýyl awadançylyk köçesinde ýerleşýän bölümine baran Adatlyň habarçylarynyň biri bankyň işläp başlan ilkinji sagatlarynda bankomatlarda puluň gutaryp galandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, şol güniň özünde Halk bankynyň Göregli köçesinde ýerleşýän öňke darasyndaky bankomatlarda sagat 11 töwereginde pul gutarypdyr. Adatlygyň ýene bir habarçysy Türkmenistan bankynyň 10 ýyl awadançylyk köçesindäki bölüminde duran bankomatlarda 6 awgustda hem puluň bolmanlygyny habar berdi. Meniň tanışym öýlen sagat 4-de Türkmenistan bankynyň Köpetdağ etrafyndaky bölümine pensiýasyny almak üçin baryp gaýtdy. Bankomatda pul ýokdy. Şu sırada zordan banka baran ýene ençe meňgarry adam puluny alyp bilmän gaýtdy. Başga ýerlerde de ýagdaý şeýlerek diýip habarçymyz aýdýar. Agdalan bank bölüminde 4 sany bankomat dur. Bank resmiýetleriniň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu bank şahamsasynda 5000 çemeti adama hyzmat edilýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary Türkmenistanyň paýtagtynda jemi 300 çemeti bankomatyň bardygyny aýdýar. Aşgabatda bankomatlaryň sany, olaryň işleýişiniň tertibi, bank müşterileriniň puluny naklaşdyrmak üçin göz öňünde tutulan resmi düzgünler we mümkinçilikler barada resmi düşündürüş almak üçin Adatlyk radiosynyň eden tagallalary häzirlikçe başa barmady.